hayır iş etsen sogap bardır. Erenlere duşmajakmy. Etmişine jogap bardır. Yanar otda bişmejekmi. Yazgyt yazylyp goýulypdyr. Gutulmak yoktur, uýulupdyr. Agtaran tapar diýilipdir. Gözlerine duşmajakmy. Söýgü köwetdir, apatdyr. Goşulyp gitmek adatdyr. Maşgala goşa ganatdyr. Menziller aşmajakmy. Yumurtga bir gedek bişer. Pes beýigi duýmagy başar. Yer aylanar ya gün yaşar. Hey dogan gün yaşmajakmy. Bize nedir, size nedir? Güýdi nedir, ýady nedir? Paýhas alham hazinedir. İle paýlap joşmajakmy. Asırlar aylanyp näler, geçmişde galylar, galar. Wah ayrılık diýip gan ağlar. Ödüň aýra düşmejekmi? Ne iş düşse başa dostum. Ýagşylykda ýaşa dostum. Eýe bol alkışa dostum. Bagtyň daşy deşmejekmi?